Türkmenistany adatdan daşar ayadly howa dowam edýärkä ýurdun Ahal, Balkanmar we Lewap vilayatlaryna ýerwe ownuk şahlymalaryň aşa sowuk howada haram ölýänlikleri, guşçuluk hojalyklaryna tovuklaryň keteklerde sowukdan doňup galýanlyklary barada aladaly habarlar gelip gowşýar. Bu aralykda geçen hepdeniň ahyryna Tagtybazar we Serhedawat etraplaryna dağ girişlerindeki garın göçmegi zararly müňlerçe goýuny geçe helak boldy. Soňky bir näçe hepde bäri ýurdun durly sebitlerine adatdan daşary sowuk howa saklanyp galýar. Howanyň temperaturasynyň günnägor we günorta günnägor sebitlerde -25 gradusy, demirgazyk sebitlerde -20 gradusy we günwatar sebitlerde -18 gradusy çenli pesa gaçan halatlar boldy. Ayazly howa maldarçylyk we guşçuluk fermalaryny öý haýwanlaryny helak edýär. Ýurdun günorta günnägor sebitlerine çarwadarlar öýri meýdanlardaky doňokçulugyň mallary agyr zar burýanlygyny aýdýarlar. Öýri meýdanlarda indi tas 10 günden gowrak wagt bäri ýatan gar we dowam edýän sowuk howa sebäpli owluk guzullar, goýun ýeçiler we düýeler haram ölýär. Ýeri sakly mallaryň toýnuklary sowukda gopýar. Mallaryň dillerinde yara döräp haram ölýärler. Diýip bir marly çopan Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Hepdeniň ahyryny Mar welaýatynyň Tagtybazar etrafyna güýçli gar ýagdy. Azatlygyň habarçylary Serhet ýaka Serhedawat we Tagtybazar etraplaryna dağ gerişlerindäki garyn göçmegi zararly dağ eteklerine 2-3 müň töwre goýun we geçiniň garyn aşagyna galyp helak bolanyny habar berýärler. Lewaply çarwadarlar sebitde höküm sürýän sowugy 2008-nji ýylyň gyş aýlaryna bolan sowuk howa bilen deňeşdirýärler. Maldarçylyk bilen meşgullanýan hojalyklar aşa sowugyň täsiriniň sowuk tamamlanandan soň hassa ýeti duýulmagyndan howatyr edýärler. Şol bir wagtda çarwadarlar doňokçuluk dowam edýän öýri meýdanlarda aşa sowukdan gatap galan guşlara duş gelýänliklerini aýdýarlar. Meýdanlarda guşlar sowuga çydaman gatap galdy. İtler meýdanlarda gatap galan guşlar tapyp alýarlar. İtlerin agzynda guşlary görmek bolýar. Mal ýataklarda mallaryň burnundan gan akýar. Mallar iýän iýmini zordan iýýär. Diýip maldarlar aýdýarlar. Azatlygyň çarwadar söhbetdeşleri howa maýlap başlanandan soňra sowugyň täsiriniň mallarda has erbet duýuljakdygyny, öňümizdäki ýekşenwelerde bazar günlerine mal bazarlaryna mallaryň sanynyň köpeljekdigini çaklaýarlar. Çarwadarlar ýeri şahly mallaryň sowukda öýkünni sowuk alýanlygyny, mallaryň işdäsiniň kesilýänligini aýdýarlar. Aşa sowuk howa Ahal we Balkan welaýatlaryna hem maldarçylyk fermalaryna zar burýar. Ahal welaýatynyň Yerwent daýhan birleşigine, Balkan welaýatynyň Gyzlarbat etrafynyň Tutlu we Ýaşlyk daýhan birleşiklerine ýerleşen öýri meýdanlaryny hem gyşyň aňzak sowugyna ýer we ownuk şahly mallar helak bolýar. Yerli çopanlar döwlet we hususy fermalarda hasaba alynýan ýetkileriň prokuratura işgärleri tarapyndan derňelýänligini aýdýarlar. Prokuratura işgärleri jip maşinlaryna, çopan goşlaryna baryp doňokçulukda helak bolan gudalaryň maslyklaryny hasaba alýarlar. Haram ölen düýeler üçin resminama doldurýarlar. Helak bolan arryk, hor goýun ýeçiler üçin protokol doldurýarlar. Diýip bir yerli çopan Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Prokuratura barlyklary yerli çarwadarlary görä helak bolan mallaryň ölüm bilen bagly günäkärleri gözleýär. Günä kimde tebigatda meýa çopanly diýen mesele boýunça iş alyp barýarlar. Şeýle derňeglerde elmidama çopanlar ýetirilen ziýanyň öwezini dolmaly bolýarlar. Diýip yerli çopanlar aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylary Mar welaýatynyň Türkmengala we ýolutyn etraplaryna öýri meýdanlaryna hem mallaryň sowukdan helak bolýanlyklaryny habar berýärler. Esasan täze doglan göleleriň aňdakda doňup ölmegi çopanlary alada goýýar. Boğuz sığırlar gijelerini guzlasalar täze doglan göleler sowuk howa çydaman doňup galýarlar. Biz gijelerini mal ýataklaryna aýlanýarys. Emma ýerden mallary ýataklardan çykaranmyzda ölü gölejikler tapýarys. Yüreğimiz ağrıyar. Diýip marly çopanlar Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Mal eýeleri bu ýagdaýa çuňur gynanýanlyklaryny aýdýarlar. Çopanlar boğaz sığırlaryň göle dogurýanlygyny bilseler, täze doglan göleleri köne ýorgonlar bilen ýylatmaga çalyşýanlyklaryny aýdýarlar. Ýöne gije wagty doglan göleler çopanlaryň rehim şefagatynyň we aýratyn aladasyndan mahrum bolýarlar. Bu aralykda sebitiň öýri meýdanlaryna ot iýim ýetmezçiligi çarwadarlary köpeýär. Çopan goşlaryna hem ýagdaýlar öwürlükdäl. Çopanlar keppelerde ýylanmak üçin odunlarynyň azalýanlygyny, salyarka ýetmezçiligi sebäpli keppelerdäki peşlerini işledip bilmeýänliklerini aýdýarlar. Salyarka bolmansaň salyarka peşlerimizi hem ýakyp ýylanyp bilmeýäris. Ýerden howa juda sowýar.
kellämizi yorgundan çykarasymyz gelmeýär diýip çopanlar gurrun berýärler. Adatlygyň Lewapdaky habarçysy Sebitde höküm sürýän doňokçulugy suratlandyrdy. Sebitdäki şor suwa kabelarynyň ençemesiniň kollektorlaryň kenarlaryna buzlar emele geldi. Türkmenabadyň Zerger şäherçesini kesip geçýän kollektorda doňokluk emele geldi. Şeýle habarçymyz Mary Türkmenabad magistral ýolunyň ugruna park edilen ençeme daşary ýurt ýükloglaryny görendigini habar berýär. Ýükloglar ot ýakyp dizel baklaryny ýyladýarlar diýip Lewaply sürüji Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Dizel ýanygyjyny ulanýan sürüjiler aňda kowa sebäpli baklarda dizel ýanygyjynyň doňýanyny aýdýarlar. Türkmenistanyň hökümeti adatdan daşary sowuk kowada maldarçylyk we guşçuluk hojalyklarynyň ýüzbeýiz bolýan kynçylyklaryny boyun alyp beýanat bermeýär. Bir döwlet gödäwçiligine matbuat ferişdeleri raýatlaryň adatdan daşary aňdakda ýüzbeýiz bolýan kyn durmuş şertleri barada habar bermeýär.